Essalawmaleýkum Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkum dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik Saýlawynyň gurnalaryň biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Düýn sanly arkaly dok e düýn birinji fewralda 2021-nji ýylda Türkmenistanda sanly arkaly bu bikanun prezident Kabinet ministriň agzasy oba hojalygy gözegçilik edýän Esen Myradowmy Esen gel Orazgeldiýewmi bilemak. Bilesimem gelenok. Dogrusyny aýdan. Hem welaýat häkimleri bilen duşuşyk geçirdi. Bular oba hojalyk barada gürrüň edip başlady. Bu 2020-nji ýylyň jemlemesini geçirmänkä, haýsy ýerde, haýsy pudakda ýalňyş goýberenini bilemäkä, bu ýylyň başynda hemme pudaklaryň gepleşik geçirýär. Nirde näme etmelidigini. Näme diýen zat bu? On ýyllap keýp-sapada geçiren adam, aýdym aýdyp, türkmen halkynyň aladasyny gel oýlaman, sebäbi gazyň puly gelip otyr, gurluşyk edende ogurlap otyr. Hemme zat gutaransoň, häzir oba hojalyk barada gürrüň edip otyr. Bularam köp bilýämişler ýaly çykyp, muňa gowaça ýetişdirmeli, sogan, eýleň, beýleň diýip otyrlar-da. Men düşünemok şu ýerde. Ine, Daşoguz welaýatynyň häkimini al. Lebap welaýatynyň häkimi. Ikisem gelen Ahaldan. Daşoguz welaýatyň häkimi bolmak üçin, welaýat häkimi bolmak üçin Daşoguz welaýatynyň spesifikasyny bilmeli. Ýerleriň nirde nähilidigini. Haýsy ýerde suw üpjünçilik etmeli, nädip ýetişdirmeli suwy. Lebapda-da şeýle ýagdaý. Nirde näme ýetişen. Bu Ahaldan geleli başynda birinji oýlaýaly nirde nädip jüýsüni doldurmaga. Birinji şo nirde Daşoguzda ine mysal masy zawoda ýapyşýaly o taýda şo kepekleri satyp. Başga pudaklara ýapyşýaly. Olar oba hojalyk barada oýlanyşýar mysal. Gurbanguly, olam sen ýaly. Sen ogry, olaram ogry. Sen ýöne Türkmenistan gaznasyndan ogurlaýaň. A bular adamlary şo neme adamlardan sykyp alýarlar. E, şo masl zawoddan alýarlar başga ýerde. Lebap welaýatam şeýle. Balkanda da şeýle. Maryna bilemak. Ozan näme sen garaşyp otyryn oba hojalygyndan. Oba hojalyk puly. Bolýa, bolýa. Gowaça ýetişin ýetişinçeli, sogan ýetişinçeli, o ýetişýeli ýene bir 4 aýdan, 5 aýdan gerek. A şoňa çenli halk näme? Kesek gemirmelimi? Gurbanguly. Kesek gemirmelimi? Näme üçin sen adamlary aç goýaň? Näme üçin azyk haryt bilen üpjünçilik etmeýäň? Lýugotny bahalar bilen. Seň ýegenleriň getirip ýene şu ýerde spekulýasiýa edip on etse nyrkyny galdyryp satyp otyrlar. Sen nä şolary jenaýat işe çekmeýäň? Senden halk garaşyp otyr bu zatlary. Bir insanyňa gelersiň diýip. Imanyňa gelersiň diýip. Sen bu zatlar ediň ha. Näme üçin? Sen gowusy bar-a. Türkmen ili. Muny bara mejbur etmeli. Iň gowy zat oňarýan aýdym aýtmaga. Şu sanly arkaly zoomly bu bilýär uje nädip şertnama düzmeli. Sebäbi Azerbaýjana biziň ýerlerimiz neft ojaklarymyzy satdy we. Osman Omar. Şu sanly arkaly zoom boýunça bu blagotvoritelny konsert çyk etmeli we. Aýdym aýdyp. Kara kara kum diýip ýa bolmasa asmanda näme palanlar oýanypdyr diýeňmi näme o aýdym. O gaz gazdan e, benzin zawod benzin çykarýan zawodda aýtdyň ha. Şo aýdymlaryňy çykar. Şo Kerim Pökgi bilen saňa akkompaniatoryň bilen. Blagotvoritelny weçer et. Bolmasa sen türkmen halka şeýdip pul ýygnamasaň başgaça ýygnap bilmeýäň. Ýa öz jübiňden-ä çykarmaga sen ýüregiň ýok ogurlan pullaryňy. Özüň indi aňar dünýä alyp gitjekmi? Ana. Allah Tagalaram Türkmenistanlylar. Allah Tagalaram siziň arkaňyzda. Men size aýdanda Allah Tagalaň siziň arkaňyzda diýende. Ine, muň ogly Serdar Berdimuhamedow Ahal welaýatda işlände bul aýdýardy, Boýnuňy sograryn diýip. Gelip-gelip oň boýny sogruldy. Türkmen ili Allah Tagala size belgi berip otyr. O tupan boldy, belgi berip otyr. Türkmeniň ýagdaýy, gaznaň ýagdaýy nähildi? Bu prezident nähildi? Bikanun. Size kömek etmän, size bir süýji söz aýdyp bilmäge wagty tapylmady. Ýöne Hudaýa ýykylsaňam halkdan hereket garaşylýar. Herekete-de bereket diýildi. Siz hereket etmeseňiz, özüňiz başga birden garaşsaňyz, hiç kimden başga birden hiç zat bolmaz. Siz öz bagtyňyz öz eliňizde. Siz daşary ýurtdan kömek garaşýaňyzmy? Ýok, garaşmaň. Sebäbi hiç kim, hiç kim gelip sizi boşatmaýar. Özüňiz boşatmasaňyz, özüň. Bu gaňgalardan. Ine orslara serediň. Men Nawalnyň arkasynda däl, men bu prezidente garşy diýip çykyp otyr. Ýakutiýada, Ýekaterinburgda, başga illerde 40 gradus, 30 gradus sowukda halk çykyp hökümete garşy bolup otyr. Bu bikanun prezidenti sizi açda saklap otyr. Açlykda. Azyk haryt bilen üpjünçilik eden adam. Näme gerek size ondan başga? Ýalan sözläp otyr. Oba hoja gowaça, nebit gazy bilen bir gün nebit gazy bilen gürleşik edýär. Neme Müşşikow bilen. Bu gezek Orazgeldiýew mi Oraz neme oba hojalyk barada. Muň wapşe näme diýen Hudaýam ýok munda. Hudaý diýen ýeri ýok abyň. Ýöne aldap otyr. Siz göreňizakmy halk? O çilimiň ýagdaýy sizde bir çilimiň ýagdaýy näçe 400 manat diýdiler. O neme iki lýaşka üçin bir buhanka üçin siz dursuňyz. Aşgabadyň içinde nobat kän. Aşgabadyň içinde halk gelýär, halk aýdýar, men ertir nädip çagalarymy mekdebe ugratjagymy bilemok. Welaýatlar wapşe welaýat olara seredende birazjyk gowrak. Ýöne welaýatlarda-da öz spesifika bar. Daşoguzda gyzyl un bilen adamlar öldürip otyr. Bu genosid edip otyr adamlar. Türkmen ilini bar-a gyrjak we. Ýa siz gyrylarsyňyz. Hakyky gyrylarsyňyz. Ölersiňiz. Ýa siz galarsyňyz. Başga nemäňiz alajyňyz ýok. Sitak türmede, Türkmenistanyň içi, konsentrasion lager. Bir welaýatdan bir welaýata baryp bileňzak. Ýa nädogrymy? Şoň üçin halk bolup bir özüňizi namys edip bir çykyp häkimleň ýanyna baryp, häkimleri çykaryp, Eý, sen haçana çenli halkyň aladasyny edersiň diýip tutmaly. Gelen häkimlere, welaýat häkimi Daşoguz Lebapda. Siz şolary şakyrdadyp tutsaňyz, galylaram ýetişýär, galan welaýatlar. MHM diýen edaradan gorkup bolarmy? Bularyň jaýlaram belli ýerde gurulýan eken, hemmesi bir ýerde ýaşaýan eken. Bulara znak goýmagam gerek-dä. Maňa tizara bularyň ýaşaýan ýerlerini aýdýarlar adreslerini. Şo taýa baryp dursaňyz, daş töwereginde olaryň maşgalalary gorkup başlarlar. Realno gorkup başlarlar. MHM-ler. Sebäbi MHM olar bir hili organizowanysti bolup çykyp otyrlar. Eger milisiýa garşy çyksa şolar polisiýa MHM-ni gemirýärler. Olarda beýle organi neme çislennosti ýok sany. MHM-ni gemirýärler. 7 sany zam bolaýsyn tapawudy ýok. MWD 4 sany zam. Ýöne şolar bar-a MHM-iň, e, MHM-iň diýipdirin, milisiýaň, polisiýaň güýji MHM-ni gemirýär. Woýennylaram goşulyşsa şolara. Woýennylar, siz mertebeli adamlar, haçana çenli siz aç bolmaly? Sizem maşgalaňyzam azar görýändir-ä, nobatda durup. Ýeter how, ýeter. Şu gün 34 manat. Düýn men çykyş edende 32 manat dollar. Ertir bir gün 36 bolar. Şeýdip gün-günden ösüp otyr. Sebäbi pul ýok, gelenak size. Gelenak. Gur MHM-iň işgäri nagt pul alyp otyr aýlygyna. Galylar karçka gidip otyr. Bir sizi şo zatlar oýlandyrmaýarmy? Bu bikanun prezident köşküsinden çykmaga gorkýar. Dogry aýdýar, sebäbi hemmesi ony gemirjek. Soňky, Gurbanguly çyk! Soňky it seni gemresi gelýär. Pişik seni iýesi gelýär. Sebäbi sen türkmen halkyny şeýle derejä getirdiň. Türkmen halkyny bara dünýä arenada şeýle abraýyny dökdüň. Seni halk bir şeýle bir çyksa ýel seni ýyrtmaly, parçam-parçam edeli. Ýöne sen bize diri gerek. Gur bize ynan. Biz seni alyp çykýas DWT. Ýöne men aýdanym ýaly, sen türmede oturarsyň, diri şaýatlyk edersiň. Şu bi bolan bidugunçylyklary, bolan ogurlyklary görkezersiň, açarsyň. Şu žramflaryň eden zatlaryny, esasy maňa şo zat gerek. Kim näçe pul ogurlap gitdi, kim näçe neme etdi. Sen şo zatlara şaýat, diri. Şoň üçin men saňa aýdýan, biz seni saklap bileris. Sen öldürmeli ýaly, öldürmez ýaly. Sag boluň Türkmenistanlylar. Türkmenistan öňe, türkmen halky öňe.